Aslında men serdiňmi? Öňler adamlar video düşmäne çekinýärdiler. Tipa, kamera düşösün gylana. Men TikToker däle. Ha, inne bolsa hem adam düşüp başlady. Avtoservisler, kafeler, daja eşik magazinler. Duk baha. Ya adamların kellesine inni yetti. Bärdediň özüňe kontent öretmek däldi, ondan geljek girdeji. Şeýleden ýagdaýyna adamlar klientin idinden algaman. Olar özüne çekkenligini düşündi. Özü 2025-nji ýylda her kim tanalmak üçin däl, öz biznesini ösdürmek üçin tanalmagy isleýär. Şu döwle mesela düşün gows. Eger de siziň hem auditoriýaňyz ýa-da satışyňyz az bolsa, elban mahawada ýüz tutup bilersiňiz. Olar sevmek kömekdi. Dostlar, görüşün ikinci sezonun 4-nji bölüminde bugün bizde myhmançylykda Goç Murat hem de Akbabak Nazarovna. Sağ olun geleňiz üçin. Dostlar, görüşün görýärdiňizmi, görüpdiňizmi? Я вас пролистывала. Думала, что это не поможет. Men bölüklerini görýärdim. TikTok'da goýlanlar. Düşünýäňiz, mesela näleýin, bu biziň edýänlememiz hemme auditoriýa, hemme adamlara üçin däl. Yani belli bir özlemejigi bar, şolar düşünýär, düşünenler biz bilen gülüp degişip, biz bilen galanlar tak kendi düşünüp geçýär. Но если после вашей передачи нам покажется это интересным, будем продолжать смотреть. А до этого не смотрели? Я смотрела кусочки и говорила, не дип турлар вот так. Ya mena gowurdum gaty. Imin şol gep oýnatmak, söz oýnatmak şunu gowurýar. Asly özüm dilçämen. Ну, тебе по профессии должно быть. быть. А я посчитала, что это детская передача. Ла-ла-ла. Но единственное, могу сказать, что мне понравилось, что это что-то новое, что-то оригинальное, что это заставляет людей как бы думать, молодежь, и вести правильный образ жизни. Вот для меня вот это важнее всего, правильное воспитание детей. Соответственно, эта передача, она совершенно правильная. Меня вот это как бы устроило. Спасибо большое. Öňküden ütköşükde birazjyk burçy ýasagyna, tutulan komanda kim kän gülse, şot ýazylýardy. Iň soňunda burç email bolýar. Siz dälni biz ýaz, ýagny Если я проиграю, я достойно проиграю. Вот, ana ol has boldy. Ondan başga da yerimizi ütkötdik, Bostan konsepte geçdik. Bärde howl üçin her hili mebler, aksesuarlar tapyp bola odanlaşdyrmak üçin aşağıda kontaktlaryny belläp geçýär. Bol başlaýlyň muny. Başlaýly. No däp bolşýar men başlaýjagam. Come on. Näçe garrasa da ýüzüne ýygyrt düşmeýän oglan kim? Ya şu gıyız olsa Akbabak Nazarovna ne diyecektim? Я тоже об этом подумала. Etmiş taytı. Näçe garrasa da yüzüne yığırt düşmeýän oglan? Kim? Bilmedim. Täze ýüz. Aydınç. Güzel. Täze rapper bolýarmy? Tutuş dünýäň bir köçede jemlenen ýeri. Tutuş dünýä bir köçede jemlenen ýeri? Ha. Gaýsy köçe? Mir köçe. Mir köçe goke. А Мир Кочеба менен Mir район бар. Mir köçede var, annalyp Mir köçe. Mir köçe de var. Проспект Мира. Сейчас счет как идет? Сейчас чувствую, что мы оба перца съедим. А мне уже смешно. Iň edepli, uýatly süýt önümi. Täday. Bilmedim ha. Bilmedin ha? Uýadylan gaýmak. Ne? Gaty duýsuz ortada. Uyat diýdiň amma men kelle markalary gitdi da. Çem gelen zady dykyp dogurlurlayan zat näme? Bah. Halta, ýaşyk, kelle. Kelle. Instagramda sahranýony diýdi. Alan bol bilýär o. Näme? Jogap. Çem gelen zady dykyp dogurlurlayan zat çemodan.
Типа, чем угодно, а чем да. Hazır şondan mı qaraydı oradan köksedi? Çem ugodno. Adı bilen, renki bilen hiç ili bağlantılı yok içki. Очень простое. Даже я бы угадала. И мы об этом говорили. Gök çay mı? Прям. Qara çay mı? Прям. Adı bilen. Bilmem. Ha? Indi cevabı bilmesin. Aydın siz. Ha, iyi. Çal. Проиграл. Ну, это вообще ваша тема. По-большому, если взять. Хорошо. Garipler hayatı denizde suya düşüyor. Черным. Eşek basit değil. Есть варианты еще? Не, все, сдаюсь. Да. Карибское море. Да. Я даже сама сидела, говорила, что я лечу на Карибы. Так. Dil hatı bir ilmi damı yanlış yediyor. Ne için? Dil hatını ne için yanlış yazıyaz? Ne için? Сдаете, что ли? Da, ya. Sebebi ilmi bilen yazıyor. Primern aldım ben şadran ettim. Benim şeyde. El hatı. El hatı olmalı, dil hatı değil. Познавательно, но не смешно. Ну ладно. 2005-nji ýylda esaslandyrılan High Gold Outdoor sizin howluýuňyz üçin mebelleri hem-de aksesuarlary öndürýär. Önümleri yumşak hem-de örlen mebeller bolup, esasan howluýuňyz üçin aksesuarlary hem-de mebelleri öndürýär. Bossan konsept bolsa High Gold Outdoor'un Türkmenistandaky ýeketek diýleri, kontaktlar aşakda belliýär. Haýsy ýurdun adamlary diňe şatlanyp gezýär. Etraf şatlık. Şatlyk. O da o kenyen yurt. Yurt diýen. Yurdun imna adamlar. Giden yurtda nädir Опять у вас вопрос по Haýsy географии. şatlyk boldy. Ну, я так поняла, они что делают? Допустим, türkmen diline şo söz olmalılar. Шотландия, Да. Шотландия. Bildim. Bir de gittiler neme koşuldu. Haýsy ýurtda itler köp satyn alýarlar? İtleri köp satan alýarlar. İtalya. Tipe şoma. Gonayda? İtalya? Ha. Aa. İtalyada. No da. Olacak. İň mukaddes gül, haýsy gül? Prem mukaddes. Mukaddes hesaplanýar. Cuma gül diyecektim onu şu an. Bilmedim. Ene gül. Enelerimiz mukaddes hesaplanýar. Düşünýärmi? Cuma gül diýemsem ene gülken güldürmedi. No, vallahi. Haýsy owada hiç hili yalan sözlenenok? Çın doğru. Ay bilmedim. Hakikat daýhan birleşigini. Nirde dün bilemek meni taýy. Yarın bağlayayım. Arasında ot yiyen kaplan, haysı kaplan. Böyle bir bak. Arasında ot yiyen kaplan, haysı kaplan. O geç kaplan kelle geldi oğlum. Olam o tiye noktalar. Geç kaplan mı? Leopard değil mi? Ne kaplan da? İň çalt ılgayan döw haýsy döw. Сдаёшься?
Хочется подумать. Потому что по смеху ты уже проиграл. Я проиграл, да. Да, теперь Подумать хочется. твоя задача сейчас угадать, чтобы выиграть. Там вариант. İnşaltlayan döv. Pomuşlar Haydi şeyden do. mamasa dedin. İn çalt ılgayan du. Haydi du. Du. Duran. Эй, блин, что мы? O da o kana Duran. Ладно, какой вариант? Сдаешься? Да, какой ответ? Беду. Бедев. Проиграли? Дальше. Men qoğuryan kofem Jacobs. Sizinkine maydayın mı? Teacups. Wycups değil mi var ya? Qarım qatıb etdirər. Haqiqi bilan передача dulsu da. Koçmurat şunlara gelme. Şimdi gelmeyelim. Gelmiyor. Ben tek передачаға gideceğim. Gidelim. Ya. Aa, Bunlar совсем şutka. Beter şutkalar. En kızgın ulog, haysi ulog? Пожарная машина. Наоборот же. Чё? Она вся в воде. Sushi detmeye gara. En kızgın ulog. İngilizim o. Pazar yakın dursam pazarın maşını kız ya. İngilizim o. Не знаю. Otlu. Поезд. Bolli mi? Da. Matematika kitap. Neyim için depresiya giriptir? А кто сказал, что математика, депрессия, гирия? Aşu giriptir da. Pust şeyler fikir eder giriptir. Neyim için giriptir? Seve onun çözülmedik meseleler ki. 100%. En qiyin ish nereye yetmek? Ya Ben. İş nereye gitmek? Ay yok bilmedim. Finişe. Fin iş. Finish. Fin işe. ben gülüp inler gülün koçmurada. Ya bunu ifade etti. Тоже надо Zaten уметь. güllük özümü saklamadık kavgaları. Да. Meseleliyiz. Нет, мы были искреннее. А, Мы ладно. были честнее. Они заставляли не смеяться. Koçmurada rolle prikollar yadını çık. Да. Я кушаю. На здоровье. Ну как? Нужно весь сажать, да? Ne все? Я бini Можешь поставить? Yeni bilmeni. Ой, я аж прям прослезилась. Обычно они не это, не горки, а тут вообще ужасно. Yenik san onu yiyelim. Вы сказали по одному. Ya padnamo. Roshan, что-то kömek edecek böyle. Hopş üçtü değil mi? Ya, ikisi ancak. Herin birini tam oldu. Güzel. Dostluğu uğraşın ikinci ve 4. bölümü tamamladık. Bugün bizde mihmançılıkta Koçmurat hem de Akbabek Nazarı'nda vardı. El qov geçtim. Men üçün en qov geçeni şu oldu doğrumaysa. 14 bölüm düşürdük. En qovsu, en qızıqlısı şu oldu. Нам очень приятно. Da. Но мы другие не смотрели, поэтому... Но мне кажется, он нам делает комплимент. Yok. Yana... Önce dinleme diye atıyorsun yara. Yok, bir zat alıp yönü. Kıynansat da en kızıklı yerlerini kesmeye etmeli oluyor. Как всегда. Как всегда. Все интересно остается за кадром. Ne de da. İnniki bölümlerde kime mihman görmek isteyen olsanız ve şuna men de samtıklarla bağ olsa komentarlarda belirteniz inniki videolarda okman kullanır. Dostluğu uğraşı yazga geçip Elvan Studio hem de düşüren yerimiz boksan konseptleri köp sağ olsun ayacağız. Ben şey diyeyim, торяdık. Size de sağ olun. Size sağ olun. Köp gelen Ведь için. передача интересная. Мы провели очень хорошо свое время. Я съела перец. Ну, и думаю, что желаем вам дальнейшего процветания. Думаю, Спасибо что большое. ваша передача будет очень популярной, с которой мы тоже начнем смотреть. Ova. Наверное. Ya oğlum sıyla kelini ben. So.
Bärde men patpysat et, bärdeni beýlek videolar gitip bilersiň.